Kaka Unsury aziz dostumyzdan haýyş etsek gelsin şulaýa. Sag boluň. Türkmenler baglasa bir ýere bili, Gurudar Golzemi, derýaýy Nili. Teke ýomut saryk salyr alili, Bir döwlete gulluk etsek bäşimiz. On sekizinji asyryň birinji ýarymynda Eýran hökümeti zalymlyk ýakasynda tanadan Nedir şanyň eline düşýär. Nedir şa diňe bir maksady gözläp, öz töwerek-daşyndaky beýik feodallaryň peýdalaryny saklamak merkeziýetli we güýçli bir döwleti guramakçy bolýar. Ol Eýran ülkesiniň birleşmeginiň basyşy bilen güýçli ýaragy goşun gurýar. Emma bu goşun diňe bir şol beýik feodallaryň we Nedir şanyň özüniň menapysyny saklamak üçin Eýran halky bilen garşy durýar. Nedir şa we onuň töweregindäki feodallar Eýranyň barça ekerançylyk ýerlerini özlerine geçirýärler. Kiçi feodal we hanlaryň ýerlerini alyp, salgyt salyp, garyp biçäre taýhanlary agyr maliýatlaryň aşagyna salýarlar. Agyr salgytlaryň aşagyna giren taýhanlaryň durmuşy gün-günden peselýär. Bu arada halka ters duran Nedir şa goşuny taýhanlaryň hem ilatyň obalaryna çozup, mal-gara diýmäni, oglan-uşak diýmäni maliýat ýerine näme tapylaryny alyp gidýärler. Taýhanlar bu zulma çydaman, obalardan gaçmaga başlaýarlar. Obalar boşaýar, ekerançylyk peselýär, sungat özgerişden galýar. Ýoksullyk we garypçylyk ilat arasynda barha artýar. Eýran halky agyr zulum we horluga duçar bolýar. Diýmek, türkmen halky hem Nedir şa we onuň ganhor goşunynyň sütemini ýakyndan görýärler. Türkmen obalary döwlet we feodallaryň zor bilen alýan salgyt we maliýatlary üçin barha bibatlanýar. Açlyk köpelýär, mal-gara aradan gidýär. Ahyrky galan zatda Nedir şa goşuny gelip obany talap gidýär. Obalar çapylýar, kentler dagydylýar. Ýerinde maliýat deregine gelin-gyzlary-da alyp gidýärler we bazarlarda satýarlar. Türkmen halky agyr horlugy çekebilmän, bu süteminiň aşagyndan çykmagynyň ýoluny agtarýarlar. Obalar aýaga galýarlar. Taýhanlardyr ýigitler bir toparda birigişip, hökümet goşuny bilen savaşyp başlaýarlar we azat ýaşamak ugrunda dürli ýollary tejribe edýärler. Ynha, şunçakly bir durmuşda türkmen halkynyň parasatly ogly, beýik şahyr Magtymguly Pyragy orta girýär. Pyragynyň öz halkynyň durmuşyndan, çekip barýan agyr süteminden ýakyn tanyşlygy bolany üçin, onuň goşgulary türkmen halkynyň durmuşy we ýaşaýşy bilen ýakyndan baglanyşykly bolýar. Magtymguly görýär, halkyň köpüsi iýmäge nan, geýmäge don tapmaýan çagy, bir azak-tenek hanlardyr begler türme şalydan geýim geýip, başyna altyndan täç goýýarlar. Köpçülik arasynda barça zatdy şahyr açyk suratda görüp, geç, görüp geçýär-de, özüne şu ugurda beýik bir ynsany resalet ehsas edip şeýle saýraýar. Magtymguly sözle herne bileniň, Özüňe kemlik bil aýtman öleniň. Taraşlap şaglatgyn göňle geleniň, Senden soňkulara ýadygär bolsun. Şonuň üçin şahyryň goşgulary halkyň agyr ýagdaýynyň aýratyn gözgüsi bolýar. Şahyr ýerli-ýerden ilaty ezip, horlap ýören hanlardyr begleri goşgularynda gaty tankyda geçirýär. Lary ýazgarýar. Onuň üçin-de Magtymgulynyň sözleri bu hanlardyr feodallara gaty degýär. Bir tarapdan-da, şahyryň goşgulary halk ara ýaýylyp. olaryň arasynda uly bir magbulyýet tapýar. Hanlar Magtymgulynyň öňüne geçmek isleýärler, ony horlaýarlar we agzyna gelenini samrap ýören adam diýip at berýärler. Emma şahyr bu armanyň yzynda berk durýar we olar bilen gaty çalyşýar. Magtymguly türkmen halkynyň birişmek hakynda we olaryň azat-erkin ýaşamak ugrunda ymykly çalyşan şahyrdyr. Ony ýagşy tanaýlyň we degerli baha bereýliň. Berkarar bolsun bütin türkmen halkynyň birigişigi!